Türkmenistan iýulda başlan gatnagyny dikeldip, Türkiýede galan 270 cemeti raýatyny ýygyna getirdi. 30-njy oktýabr gecesi gece ýarym bolmadynyň öň ýanyna Türkmenabadyň uçur mendiline gonan uçur Istanbuldan 270 töwerek ýolagçyny alyp geldi diýip Adatlygyň Lebapdaky habarçysy habar berdi. Bu uçur gatnagy Türkmen howa ýollarynyň ýolagçy arkaly amala asyrlygy ýurduna dolanan Türkmenistanlylaryň arasynda näsaglar, has agyr ýagdaýdaky hassalar we ýaş şagaly eneler hem bar diýip 31-nji oktýabr güni ýerden gelen maglumatda aýdylýar. Adatlygyň habarçysy bu maglumaty uçur mendilinäki çeşmeden alypdyr. Onun sözlerine göre gize gelen ýolagçylar 21 günlük karantina yerleştirilip, olaryň arasyndaky ýasaklar hassahanalara alınıp gidildi. Adatlygyň habarçysy 26-njy oktýabrda Türkmenistanyň uçur gatnawlarynyň yapylmagy netijesinde daşarda galan raýatlaryny ýerine getirmek üçin azyndan 2 sany uçur gatnawyny gurnamakçy bolýanyny habar berdi. Türkmen hökümetine ýakyn çeşme şol gün munyň iýul aýyndan bäri guraljak ilkinji charter gatnaw boljakdygyny aýtdy. Noýabr aýynyň 1-nji 10 günlüğinde Istanbuldan we Ankaradan 2 uçur gatnawynyň guruljakdygy ma'lum boldy. Bu uçurlaryň biriniň Lebap vilayatynyň Türkmenabad beýlekiniň Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherlerine gonmagyna garaşylýar diýip Adatlygyň çeşmesi 26-njy oktýabrda beren maglumatyny aýtdy. Ýöne şol wagt uçur gatnawynyň noýabryň aýagyna çenli ýygy çekilmek ähtimallygy hem bellenip geçildi. Emma görnüşinden gurrun edilýän uçur gatnawlarynyň ilkinjisi noýabrdan öň amala asyryldy. Şol wagtyň özünde de Türkmenistan raýatlarynyň Türkmen howa ýollary uçur kampaniýasynyň kassalaryndan 1,5 milyon satyn alan biletleriniň pullaryny ýerine gaýtaryp bermäge başlady diýip habarçy aýtdy. Ýatlasak Türkmenistan pandemiýa çäklendirmeleri bilen baglykda herketlerini yapyp, ýurdun milli uçur kampaniýasynyň uçur gatnawlaryny hem togtatdy we bu ýagdaý bir tarapdan ýurt içindäki ýolagçylar kösese, ikinji tarapdan daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň uzak wagtlap maşgallalaryndan aýrylykda ýaşamagyna, türkmen aktivistleriniň ýollaryň açylmagyna çağıryp geçirýän dürli protest çäreleriniň bolsa görelmegini alyp geldi. Bilet satyn alan ýöne bir ýyl garaşyp, hiç ýere uçup bilmedik raýatlaryny nowata durup, bilet üçin tölen pullaryny ýerine alýarlar diýip habarda aýdylýar. Adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan çeşmäniň sözlerine görä, milli uçur kampaniýasynyň bilet kassalaryndan Türkmenistan boýunça umumlukda 6,5 ming çemeti müşteri bilet satyrypdyr. Olaryň 4.000-den gowragy bilet üçin tölen puluny ýerine almak üçin nowat belledi. Hasanygy edil häzir 4050 raýat puluny ýerine alýar diýip habarçy aýtdy. Emma görnüşinden belki de manat yetmezçilikleri ýa-da guramaçylyk işleriniň derejesi bilen agyrlykda adamlaryň basymrak pullaryny ýerine almak synançyklary hem aňsat başa barmaýar. Her aýda bary ýogy 100den gowrak adam bilet üçin tölen puluny ýerine alyp bilýär diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre ýurdun içinde islenlik yere uçmak üçin satylan biletleriň puluny böleklöýün ýerine gaýtarmak işleri haýal hem bolsa dowam edýär. Aýdylmagyna göre bilet puluny ýerine aljak adam gatykän ýöne Türkmen howa ýollary bilet alan ýolagçylaryň ählisiniň biletlerini gijikdirmän ýerine alyp bilmeýär. Puluny ýerine almak üçin her hepde uçur mendiriniň kassasyna jaň etmeli we nowatyny sorap gadyklanyp durmaly. Şonu biletler ýerine tapşyryp pul alyp bilsen hem zor bollugyny diýip bu kynçylygy başdan geçiren ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Daşary ýurtlarda galan raýatlary ýerine getirmek üçin guralan öňkü uçur gatnawy 3 aý mundan amala asyryldy. Şonu Adatlygyň habarçylary 17-nji ýylda Istanbuldan getirilen Türkmenistanlylaryň sanynyň 140 adam bolanyny habar berdiler. Bu gedekki gatnaw 3 aý ara kesmeden soň gurnalan uçur gatnawy boldy. Ýöne daşary ýurtda galan adamlary getirip başladylar. Dogam bolsun diýip Adatlygyň habarçysy bilen gurlaşan ýolagçy aýtdy. Şu aralykda Ortiýetiň Türkmenistan nakilçihanasy Türkmenistanyň 25-nji çykyş uçuryny gurnady. Resmi habara görä Ortiýetiň S7 uçuryny bu gedek Türkmenabaddan Moskwa 176 ýolagçy getirildi.